Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Bu gedek bolsa daşary ýurtda zähmet çeken ýigitlerimiz Perhadyň adyndan, Haqquşyň adyndan, Şanadaryň adyndan mehriban dostuny, döwranjany durmuş toý bilen gutlaýas we ajaýyp pursatlary meşhur Şahzada video YouTube kanalyna size hodurlaýas. Ýigitler dostuňyza hiç haçan gözlegmesin. Toýlar gutly bolsun. Gowşurýan toý sowgatlaryňy da mallajan toýuňyza gaýsyn. Janyňyz sag bolsun. Ýigitler diňe öňe. Assalamu alaykum toýa gelen edim mihmanlar, awadaşlar, gudalar, moğollar, klassdaşlar. Döwranjan dost batly bol. Goşlaryň bolan goşa garra. Baýma da gelen ayağa düşdüm. O hyzmat buyursun Allahyň inniki şuwlar oğul toýuňa şeýde oturmak nesip etsin. Daşary ýurtda hemme toýuň gutlap bilmet klassdaşlaryň adyndan gutlaýan Ferhat, Şanadar, Badar, Şah Muhammed, Örökaka hemmesini adyndan gutlaýan dostlarym batly bol. Batly ýaşa. Sag bolun. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Klassdaşym, hemme dostum Döwranjan, batly ýaşa. Allahyň ýene şeýle oltyny gyýyp şeýle oturmak hemmeni esiretsin. Toy barkyt klassdaşlaryň adyndan gutlaýan. Batly ýaşa. Sanyň sag bolsun. Döwranyň klassdaşlary, hormatly ýigitler, gyýyzlar, size söýde geçirýäs, gutlaglar sizden gerek. Döwranjan indi 5 minut maňa üns bermeňi senden haýyş edýäs. Şu ýerde Döwran dinleýäňlämi? Saňa bir garaşylmadyk bag toýuna sürpriz bar. Häzir biz şol sowgatlary saňa gowşurmakçy. Kim adyndan bilýärmi? Elbetde daşary ýurtda öz işini dowam etdirýän iň bir ýakyn dostlaryň, mehriban klassdaşlaryň Perhadyň adyndan, Şanadaryň adyndan, Haqquşyň adyndan ilki bilen size iň gowardylarymyzy ýollaýas. Indi şu ýerde şolaryň ýollan sowgatlarym bar. Häzir ne sahna getirdiler ýigitler gaýtlar. Ýörýte daşary ýurtda ne zähmet çekýän ýigitler siziň hem klassdaşlaryňyz Şanadar, Perhat, Haqquşyň adyndan indi ýigitlere şampany berýäs. Ýörýte ýigitler haýyş etdi. Hana haýsyňyz atýaňyz. Döwlet. Tökman sen atmal diýdiler şunu. Gel dost. Döwlet buna alýar. Ne bu sowgadam ýigitleriň bir ýerine berýär. Häzir siz gowşurmak sowgatlary tortu bolsa gyýlara bereli bolýarmy? Sahnada garaşyň indi şu ýerde ýörýte ýigitleriň gutlaglarym bar. Assalamu alaykum mehmanlar. Toýlugyna hoş gördük. Klassdaşym Döwran, batly ýaşa. Gelin ayağa düşdün, hyzmaty ýerden. Oglugyň köp bolmalardan. Batly ýaşa. Döwran ses tanadyňmy Perhadyň gutlaglary? Indi Şanadaryň gutlaglaryny dinleýäs. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Klassdaşym hem dostum Döwranjan, batly ýaşa Allahyň. Batly ýaşa. Toy barylmet klassdaşlaryň adyndan gutlaýan. Kitiräse oňa kabul ederim dostum. Başlamyzdan hem ezijandan ajaýyp bir kaýdalar isleýär. Diýedim. Indi Haqquşyň arzularyny dinleýäs. Haqquşy anam aýtulama 2000 dogulay gutlag ýollapdyr. Erkelen hem gelen mihmanlar, klassdaşlar, gudalar, awadaşlar, moğollar, hemmeňize salamu alaykum. Toýlar oň bolsun, Döwranjan dost batly bol. Goşlaryň bolan goşa garra. Inniki şuwlar nesip bolsa oğul toýuňa şeýde oturmak nesip etsin. Awa baýma da gelen ayağa düşdüm. Döwranjan dost ýene öyle gutlaýan näme hemme klassdaşlaryň adyndan daşary ýurtdakylar, uzakdakylar, daşdaky Döwranyň toýuny eşitdik ýöne gutlap bilmedik diýen klassdaşlaryň adyndan hemmesinden hem gutlaýan dostlary. Batly bol. Kisirak sowgadymyz Badar nesip bolsa Merdanjan dost gowşurar. Merdanjan hada sag bolsun aýdyn. Başymyzdan näme
näme diýendik. Her kim her ýurtda gezip de klassdaşlar olanlar şoň üçin bir her kime garaşyk bir aydyn bir gaýrat eder da. Ediwederden klassdaşlar adından o şokulca toyama alyr jalp barmagyny haýyş edýän. Sag bolun köp. Bir el sarpalyň onda ýigitlerin arzuwlary şeýen. Ne häzir sowgatlaryny goşurýas, ýöne ondan öňürti ýigitler goşgum taýarlapdyrlar. Ene şu Döwranjanyň bagtyna şeýle bir gow taýarlandyr ýigitler. Goşgusyndan başardygyndan häzir ýerine ýetirip bereýin. Ýörüýte şanadaryň Perhadyň Kakkoşyň adyndan. Döwran ünseripdiňler bolýarmy? Aramyzda bolsa-da ýakyndyr dostluk. Bilemok bilen bir ýurtlara gaýtdyk. Şeýle tiz geçer eken ýaşlyk. Döwran dost, gutly bolsun toýuň. Wagt geçip, aýlar ýyllara doldy. Geçen günler diňe ýatlama boldy. Ýaşlyk bizden kän ýyza galdy. Döwran dost, gutly bolsun toýuň. Baýma dagym, begenjek günüň geldi. Öýüňe şıňırdap, täze gelin geldi. Körpäňem bugün boyun boldy. Baýma dagym, gutly bolsun toýuň. Goşgyny ýadan 96 ýigit gyýlary siziňe klassdaşyňyz, meňem iň bir gowurýan ýigitlerimiň ýany dostlarymyň biri Kakkoş Aradgyryjyk diýär. Bir el sarpalyňla töweleme. Ýigitlerin zanlary sag bolsun. Onda klassdaşlar bir gutlat bereliň, ondan soňra sowgatlaryň gowuşurarys. Başlajakmy? Başlayalım. Sağdan köp sağ olun. Sağ olun. Döwranjan dost bagtly bol. Toýuň gutly bolsun. Gelen aýagy düşsün, baýma da hyzmat bersin. Mudama gülüp ýaşa dost. Bagtly bol. Klassdaş bagtly bol. Ine ýadygarlyk toy portreti. 96'lar el sarpsyn diňe. Janyňa sag bolsun. Döwranyň klassdaşlary hemme da sag bolsun aýdýar. Inde şu wagt toy şampalarynam atalyň ýörüýte ýigitleriň ýollan toy şampalarına atýas, ana ondan soňra da süýjülük tortyn kesýas. Döwran başga da iyi beren pul sowgatlary var, onam kawladan siňa öňüň dogurdamy? Janyň sag bolsun, netip bolsa toýlaryna gaýtararsyn. Köp sag bolsun aýdýas. Ana ne ýörüýte bagyt şampalar atylýar. Pulu bitmez işleri. Çyn dostlaryň bitirer. Dağı yetip bilmesen, dağı sana getirer. Göwne degmez degişer, ýalňyşyňy bagyşlar, iýiller seni döwseler, öwgü bilen nagyşlar. Hak dostlardan ýadalmaz, günni görüp dursaňam, ahyr bir gün dogurlar, egri qadam ursaňam. Dostlaşdyňmy? Deň çekiş, munna hemme baý bolmaz. Haçanla dost çyn bolanna sırın ile paylanmalı. Tamakin nal balığa yeter oňa nan bolsa yer başga ne gerek dostlar bolsa daşyňna diýär. Döwürde şahyrymyz Kerim Hallyň goşup getirleri. Janyňa sag bolsun. Ana döwlet san alypdyň kıldat goýuran döwlet. Ýörüýte ýaşlarymyň ak bagtlarynyň şanyna. Ne ýigitleriň ýollan toy şampalar atylýar. Ondan sonra Döwranjan süýjülük tortunam kesmeňi haýyş edýäs. Toýlary gutly bolsun, gahrman arkadamyň. Arkadaly gahrman serdarymyň saýasyna hemmäniň gapysyna döwletli ojaňlaşlar ýaly toýly günler, şatlykly günler köp bolsun. Ajaýyp pursatlary nesip bolsa aňarda 3 güniň dowamynda Şazada videoň YouTube kanalyna tomoşa edip bilersiňiz. Ýigitlere ýene bir ýola sag bolsun aýdýas. Klassdaşlar üçin dowam edýär. Toýlar gutly bolsun, odan ýaşlarymyz bagtly bolsun.
duyulmayı feryadım. Sevdansın, sevdansın, yoran zaman olsun.